Salam aziz izleyiciler, kolmusunuzlar? Biz yine ekranda Lola ve Gül. Hava, oturan yerimizem odanca arkamızdaki hemme baylıkları görüp duran olsanız isleriniz aydın alıp veririz size. Arkadaşlar etsek oldu. Biz sushi yemene çıktık bugün. Son şu fikre geldik, spontane fikre geldik. Dedik davay biz videomuzu çekmen kan vaqt oldu. Vaqt tapamsak başlarsınız. Sushi'dan son sushi restoranda kan adamlar vardı. Kan sesli şunun için çekip bilmedik otaydı. Şunun için odanca yere geldik. Çek otuyoruz. Hem bizim kara seride oturuyor. Biz ondan keyif alıyoruz. tanımak mı? Yok oturmam. Ya benim. Havon ikinci bölümümüze hoş geldiniz. İzine devam edelim. Nadip Germanya gelip kolya. Nahili görmüşler var. Biz öz aramızda gürleştik. İkinci etapları iki tema etik geçecek. Birinciden dil kursu boyunca gelmek ve ikinci Ausbildung usulen gelmek, görmüşlerini aytıp geçmekçi. Değil mi? Hava Ausbildung şu 2 sene ayda yani şu kan aytsak kellenci girmen kalışı mümkün. Şunun için zat önemli diyorlar. Dükkandan da kommt man halt. Ich weiß nicht. Hem zaten kalanı. Yani onun için bizim videolarımız var. Teziden seyredip bilirsiniz. Qaytalab. Hava. Спасибо. Seyredeniz için önden. Da bilen bolsanız bilenlerem vardır. Uje kan adamlar bilirler. Hazır Türkmenistan'da Nemis dili kan üçünleşti. Şoň üçin A1, A2, B1, B2 deyip eşittiniz mi? Şoların dereceleri hükman her derecesinde bir mani var. Olaydaysın. Havonu doğru geçtim. Ene mesela sertifikatlan görünüşüyle Germaniya gelmek usulları bütkeya. Mesela A1 ya A2 alanları maşallah koşulması söylen gelip yerlerde. Onun için B1 ya B2 gerek gel. Hükmanın suratı yönü az derece bolaymalı, sertifikat elinde bolaymalı. Eğer yollaşın ya da ayalın seni Germaniya çağırmak istese, onun için A1, A2 sertifikat derecesi gerek olan hükmanın suratı. Yani pasolsa seni şunu talep edeceğiz oraya. Onun için gerek. Hava şu bir aytmadın da. B1 ayet geçin, B1 nem için gerek? Okullar için gerek oluyor. Okulları Ausbildung etmeni, koleje girmeni ya da üniversitete girmeni, şu B1 dereceler gerek oluyor. Yani aslında ben de hemen ayet geçmek istedim. Berk Germanya şu dil kursuyla gelip biliyan. Yani baştan A1 üçünüm yazılıp gelip biliyan. Onun için Germanya'da senin adına açılan strafka olmalı. Strachowka. Hava. Gastrach. Ya genau. Garaz dil kursuna yazılıp gelmek isteseniz onun için Germanya'da öz adınıza sağlık strafkasını açtırmalı. Hükmani suratı. Son hava ikinciden bir yerde galyan yerinizi görkezmeli ya da kvartira tutacağınız ya da birinin öyünde galyanız olum size daveriniz vereyim. Yazıya что yani siz şolan öyünde galyanız değil. Hava üçüncü pul taraftan, finansal taraftan arkanız güçlük olmalı. Yani ne manida? Bank sıkışıyordunda yani ağzından hasağında o 8.000 10.000 çölünü Evroda kaynaşın dolarda. Evroda pulun olmalı ya da biri seni her ayda gollayan olmalı. Şunu gepine böldüm nola başlarsın. Sen nemen aytacaktım. Sen şu öz çiğimi pratişkanı prichinasını ayday. Şolam hasarında şeyli pul oldu mu? Şeyli pul koydunuz Yok, var mı? ya gym için mesela Ausbildung için geldi. Ol dil kursu için gelmedik. Sen tapa otaydı.
Ha, ona hazır aydık geçelim. Men sana şunu sorar bereyim, sen bana aytsan näil bolýar? Bilemmi? Ha, ol Ausbildung boyunca gelen için onka biraz başkaçarak, yani ona da geçeriz. Ha, yöne mesela dil kursu için gelecek olsalar, hekman suratda şotta pul olmalı. Pulun gelecek yerin görkezilmeli, vize tapşıranda. Son yazılan kursun eýem öňünden tölekli olmalı. Awa tölenlen bolmaly. Hepde de günne gatnayan azından 6 saat oku bolmaly. Arzan kurslara vize beren oklar öňünden aýdaýyn intensiv kurs bolmaly. Bu bir hali. A1'den B2 dereceçeli. Şu A1 okan wagtym men yok, men A1'den girdim. Потому что men nivom, men derejem A1'in derecesidir. Ýöne 0'dan gelenler näme bolýar? A1 Awa. A1 izvinyayız, A2'den diýjek boldum. Men A2'den girdim, bu bireçeli 4 aýym gitdi. Şu soram berip bilerler. Näçe aýa gitjegini mi? Ine o zatlar var ya özüňe bagly. Eger adam okusa 4 aýda 3 aýda da B1 alyp bilýär. Nähili özüň aktivni bolmaly. Şonuň üçin bar güýjüňiz bilen ýapyşmaly. Ala, doğru. Uklasaňyz hem ýanynızda kitabyňyzy alyp dursaňyz hem içseňiz hem çay içseňiz, iýseňiz hem hemme wagtda ýanynızda kitabyňyz bolsa, bir aý, 2 aýyň içinde hemme zadyň mümkinçiligi bar. Doğru. Yani ullakan maslahatım, eğer Germaniýa gelip dil kursuna yazılıp okuýarjak bolsaň, dili öwrenjek bolsaň, daşarda bar gatnaşygyny goýan. Çünki daşardan gürleşenleriň türkmen dili bolsun, rus dili bolsun, başga bir dil bolsun, saňa nemis dilini öwrenmäni mişaz etýär. Kömek eden ok. Apşatsalarınızı özünüz nime edersiniz? Потому что her kimin özü karar verebilir. Sen pasan nemis maşgalada yaşam üçün sen öğren, men sen tanan vaxtım qol gitmedin şu nemisçe. Bir yıldan soň apşatsa bağlı. Onu bilenlerim. Benim şu an 3 ayda B1 alıp bildim. Da. Benim 4 ay gitti. Потому что bir şu maslahatdan beri geçen. Потому что men özümün praktikam. Berjek maslahatım. Özünüz kursa gitmeden öň YouTube açýaňyz, birazcık özüňiz informasiýa alýaňyz. YouTube'da her xil nemeler var. Nemis kurslar var. Rusça, nemisçe. Ili İngilizceňiz bolsa, İngilizce bilen nemisçe hasam ansat bolýar. Şolar ýaly informasiýalar özüňizde toplan, ondan soň kursa gitmäňiz ansatrak bolýar. Dogry dämi? Doğru. Şo ýalyrak, şo görnüşi, başga ýatdan çykyryldym boldymy? Şonu sorap geçecek, потому что sen şu medisinski tarapdan ken nemäň var, praktikaň var. Şonu sana sorajak. B1'da şu medisinaň neme, krankmaşysy näme? Medistra bolup gelmek üçin. Şonu okumak üçin 3 ýyl bolýar. Bilýändirsin, bir aýtdyk onu. 3 ýyllyk. 3 ýyllyk şu okuwa gelsem, haýsy B1 gerek bolýar, B2 gerek bolýar. Ine käbir okullar, B2. käbir okullar hakykatdan B1 sorýar, käbirleri B2 sorýar. Ol tapan okuňa bagly, tapan işine bagly. Çünki sen diňe okanlykda praktikasyny medýäňe ýanynda. İkisine de bagly. Soň ýanky dil kursuna izina gaýdyp gitsek de, umumyň size bahalaryny aýdyp geçeler. Olam gyzykly bolarmy kadýan? Dil kursu meselem näçe durýa aýdy? Dawa onu bir reçel aýda. Şeýdäjek 0'dan B1'e aýdyp geçsek, dil kursunyň özü aýdy. 500 eurodan 1000 euroçynda bar. Ol tapan kursuňa bagly oku diňe. Hemme paket bolýar. Hemmesi Yok ay, diňe ay. Diňe aýdy. Oňam 3-4 ay azyndan okusaň, hasapla bernäçe gerek bolýar. On soň kwartiralar bilýän bahalaryny şu wagt näile bir komda kwartiralar 500'den aşakda tapan ok. Inne bara biz hemme bahalaryny aýtdyk, ýöne
özüňizi kyn almaň. Bunu aydanymyň sebäbi, şoby siz hemme zadyň nemesini, çykalgysyny biliň diýip aýdýas. Потому что öňkü videomuzda da aýdypdyk, APM etken diýip aýdypdyk, diými? Şu APM etken, например, şu taýda sizin başlarsınız. APM etkenin hazaýkaňyz size edip biler. Şu giden maşgalaňyzda edip bilerler. Size B1 nemelerin okuwun, dil kursunu sizin üçin töläp bilerler. Ýöne şu programmada gelseniz. Doğru mu? Ha, şu programma bilen gelseniz. Ýöne men diýenim meselem aýdyp geçenim Türkmenistandan dil kursu üçin gelsen Germaniýa, onu özüň götürmeli, özüň tölemeli. Ha, o. Şonu başga tapawut. Loçka şonu aýtjak boldum, gepiňi böldüm. Şu kyn tarabynam, ansat tarabynam bilsinler diýjek bolam. Ha, diýensiň şu anda olar bizi görüp bu sanlary görüp gorkorlar diýeňdir. Awa, şonu gorkuzmajak bolam. Indi bir tarapdan hakykatan aýtmaly, çünki soraýanlar köp. Ýeke ýazyp soranlardan şu videoda aýdyp geçenimiz bu mukaddy. Ýöne müň bir soralaryňyz bardyr. Ýöne soralaryňyz bolsa ýazyp bilersiňiz. Hemişe biz jogap berersler. Ýa, dogry. Soň ýanky dil kursu bilen geleningde aýdyp geçdik. Soň strawkalaň we strawkan töläp bolýar. Strawkanyň arzan görnüşleri bar. Aýda 30 eurodan başlaýar. Awa. Ekstra okuwçylar üçin, studentler üçin arzan strawkalar bar. Şonýaly. Men pikirimçe hemme zada aýdyp geçdim diýýärken, bu dil kursu bilen Germaniýa gelmek usulyny. Awa. Goşak zadyň barmy? Goşak zadym ýok. Goşak bir nemem bar. Ýöne gülmäňe bolýarmy? Şu bilkan görýäňizmi? Özüň güller ýagda gülme diýe. Ýöne bu pikirdämi? Aşağıda ýazyp geçeň. Bu pikir men pikirimdi. Awa goşak zadym başga zat ýok. Näde düşünüňiz, hemme zat düşünükli boldy diýip umyt edýäs. Mesajda bir düşünmedik zatlaryňyz bolsa ýazaýyn. Bilýäňiz, biz YouTuber, professional YouTuber däldi. Ýöne şu ýolda gidip barýas professional ýoluna seredip döndämi? Awa, inşallah bolar. Men pozitywnym galýan. Menim alarno şey diýmeli. Sizem geljek bolsaňyz, nähili kynçylyk boluversin, nädip bolsaň gelersiňiz. Bizim videolarymyz bize azıcık kömek etdiler. Şu kömek eden üçin bize like'ňyz, kommentariýaňyz, bizi gollamaňyz yeter bize. Dälmi? Al yeter, awa dogry. Daşy gidelimmi? Ýene daşy gitjek. Awuz bildim. Ausbildung. Bugün däl gördüňem men bäwetçigim ýatan okdy. Şoň üçin bäwetçigim ýanyna gidäjek. Saatym geç boldy häzir. Şoň üçin şu iki maglumaty berildi. İki maglumat däl, ýöne kurslara aýtdyk. Näçe kurs boljagyny aýtdyk. O kurslara hem ýerden tap bilersiňiz. Türkmenistanda häzir kän günçilikler bar. Özüm bilmeýän etsem getirjek bolýar. Ýöne şonam okudy oturyň. Şu daşyňyzda. Senki Levap'da hasım sizde kendirak diýip pikir edýän. Bizde bir 2-3 oku var. 2-3 oku. Aşgabatda ýöne kän okuwlar. Awa. Kän. Häzir her hil agentsiýalar var. Nesip bolsa aýdyş misaly öňkü videomuzda aýdyp geçdik. Özümizem şu bir niýetde, ýöne häzir elimiz dolurak, çağlar bilen ýetişemsek şoň üçin. Awa. Ýene bir zat aýdyp geçsek. Ayda aýsyn şu. Ayda. Ýadyma düşenmät aýdyp geçeýin. Köp kişi meselem ýazýar-da, men wagtym ýok, özüm öýde okasam bolýarmy diýen ýöne viza tapşyrmak üçin sertifikat gerek. Dogrymy? Okuwa gelmek üçin ýa-başa bir ýere gelmek üçin, ştaýda Germaniýa gelmek üçin sertifikat gerek. Onam aýdyp geçsek, öýüňde okawym online egzamin tapşyryp bilýän. Awa, oň üçin bize ýüzlenip bilýäňiz. Näle egzamin tapşyryp bolýanyny biz size kömek ederiz. Awa. Doğru aýtdy. Men kellim çağımda oturşan üçin. Hadi onda, bugünkü akşam üçin çakıştyraly. Bez alkol. Ýöne şonum aýdyp geçelim. Alkol ýok, awa. Nirde oturanymyzdan bir aýdyp geçelim, потому что
reklam edersi söz verdik. Bäri Forchheim diýip geçe. Nemsçe düşünerler. Forchheim, Bayern, Forchheim diýip essaňyz çıkarlar. Her türlü Binalar. vinolar var. Katı odan eken. Natural, biologiski nemeler var. Alifka yağlar. Ne mi zaten var eken? Hı. Var iyice var seret. Son özleri bankada yapan zatları var tam bilemek salonu diye. Şonu video düşür sonuna koy. O sonuna koyarsın. Özüm her hile sığırları var, kalbasaları var eken oturup Priprava var. bir zatlar işten olan eken. Hemmes biologiski. Kast. Alles gut. Danke. Dankeschön. Ana, sağ olun azizler. Bizi dinlediğiniz için, like basanız için, öňünden spasiba gollarınız için, podpisat etmeyenim, unutayman. Etman. Balana samancı olun indiki videomuza çene. Görüşence. Ja. Bye bye. Tschüss. Tschüss. Enha, şu aydan şedevrlarımız. Mene şu nemeleri koyarım, pestoları hemişe nahar bilen, tosta koyan, içine de yağ koyan, tostun içine koca edip bastırıp alyan, pişirip alyan. Koca çıkıyor. Ana. Спасибо. Hem zat için.